Şundan soň İsa daşary çykanna salgyt ýygnap oturan Lewini görüp oňa: "Meniň izyma düş" diýdi. Ol hem yerinden turdu da ähli zady taşlap onuň izyna düşdi. Lewi öz öýüne İsa üçin bir uly mejlis gurady. Saçaň başyna olar bilen bir topar salgytçylar we başga da köp adamlar nahary otyrdylar. Fariseyler bilen Tövrat muallimleri onuň şägirdlerine: "Näme üçin salgytçylardyr günäkärler bilen bile iýip içersiňiz?" diýip hüngürdeşdiler. İsa olara: "Lukman saglara dälle, hassalara gerekdir. Men dogruları dälle, günäkärleri toba çağırmaga geldim" diýip jogap berdi. Olar İsa: "Yahyanyň şägirdleri ýygy-ýygydan agyz bekläp doga dilek edýärler. Fariseýleriň şägirdleri hem şeýle, emma seniň şägirdleriň iýip içip ýörler" diýdiler. İsa: "Toyda giýew dostlarynyň ýanyna siz onuň mihmanlaryna agyz bekledip bilersiňizmi? Emma giýewiň olardan alınjak günleri geler. Şonna olar agyz beklerler" diýip jogap berdi. İsa olara şu tymsaly aýdyp berdi: "Hiç kim täze eşikden ýyrtyp köne eşige ýama salmaz. Beýse täze eşik hem ýyrtylar. Täze eşikden alınan ýama da köne eşige gelişmez. Hiç kim täze şeraby köne meşiklere guýmaz. Ýogsa täze şerap meşikleri böwsüp, şerap ýere döküler. Meşikler de zaýylanar. Täze şerap täze meşiklere guýulmalydyr. Hiç kim köne şeraby içenden soň täzäni küýsemez. Könesi oňat diýär.